Selamun Aleyküm dinleyenler, doğanlar. Mübarek Ramazan ayının 19'u 1445 ve 29 Mart 2004 yıl. Allah-u Teala her birinizin son aradalarınızı, taat ibadatlarınızı kabul eylesin ve Bismillahirrahmanirrahim. Sürelerden mesela Ali İmran suresinin 24. ayetinde Allah-u Teala buyuruyor ki Ali İmran suresinin 94. ayetinde başlayan artık yani bundan son kim Allah Teala karşı yalan uydurup iftira düzetse işte olar zalimlerin ta özleridir diye. Yani zulüm nerede ve nerede bilemedik yöne şu tövbe etmeli, töhmet atmalar, töhmet atmanı İsa'cı gören aklarıyla sonra yine de müdellikten neticelerinin Rus diline hem bir okak geçecek bir ayet var. Al-Araf suresinin 7-55 7. surenin 55. ayeti. Поскольку Аллах, ваш Господь, один сотворил вселенную, поклоняйтесь Ему, обращайтесь к Нему с молитвой, покорно и смиренно, открыто или тайно, не приступайте установленные им пределы, измышляя других божеств помимо Него, проявляя несправедливость по отношению к другим. Аллах, слава Ему Всевышнему, не любит приступающих и агрессивных. Vallahi Allah alemi yeközi yarattı ve sonun için hem ona dilek edin, boyun olun, razı olun Allah Teala'nın Kur'an'ına ve ona dilek edin, gizlin edin, açık edin ve günah işleri çizilen çizgi geçmeyin, haram işlemeyin, ona şirk koşmayın, ona beyirini den koymayın ve başka taraftan hem adalatsız hem bolmayın. Yani kime karşı hem olsa adalatsız hem bolmayın. Allah Teala не любит агрессивных и приступающих им запрещенные. Yani Allah Teala'nın haram kılanını haram bilmeli, halal kılanını halal bilmeli, doğru diyeni doğru demeli, ne doğru diyeni ne doğru demeli kıyılansak hem o Kur'an-ı Kerim'i okumanlıkları sebeple kâfir idleşlerimiz, doğrularımız çalı bilýärler, çalı isteyerler, birbirinin göwrüde gitýärler. Şon etmeň idleşler ve yani ştayda Al-Araf suresinin 75. ayetinde diýär ki 74. ayetinde ýatlaň Allah Ad kowmundan soň olaryň yerine sizi Semud kowmuny getirdi ve yer ýüzünde size hökümdarlyk berdi. Onun düzlüklerine köşkler kurýarsyňyz, dağlaryna daşlar oýup, öýler gurup ýaşaýarsyňyz. Indi Allah'ın nimetlerine şükür edin-de yer ýüzünde bozgukçylyk etmeýin. Bu Semud kavmine verilen wadady ve sözdü ve olara verilen maslahatdy. Emma Semud kavmi hem bilişimiz yani Allah Teala'ny inkar ettiler. Ona şirk koştular ve kavmin olumsuz başlatanları diye 75. ayet. Kavmin olumsuz başlatanları aralarına eciz görünen müminlerin üstünden gülüp siz doğrudan hem salihin özünüze Perverdigar tarapyndan ilçe iberlerine inanýarsyňyz diýdiler. Olar hem elbette biz onun bilen iýerilen hemme zada inandyk, iman getirdik diýip jogap berdiler. 76. ayetde de o tekebbirler bolsa onda biz hem sizden iman getiren her bir zadyňyzy inkar edýäris diýdiler ulumçylar. Neticede olar dünýäni öldürdüler ve özlerinin Perverdigarynyň emrine garşy edip ey Salih, eger sen hakykatdan peýgamber bolsaň, bize beren wadaňy, Allahyň azabyny getir göreli diýdiler. Şonu gazaply bir sarsgyn emele getiren aýylgan ses üstlerini bada-bad basty.
olar öz ýurtlaryny helak etdi, ýagny ses bilen helak edilen kowum boldular. Müminler ýanlarynda Allah ýatlandyrylanda gorkudan ýaňy yürekleri sandırar. Onun aýatlary okulanma bolsa imanlary artar we olar diňe perwerdigaryny bil baglar, oňa daýanarlar. Ýagny hakyky mümin Allah Taala anylmaly, Allah Taala bil baglamaly we şoňa görä hereket etmeli, şoňa görä ýaşamaly nesip edenler. Çünki Allah Taala nähili istese şoňa gal boljakdyr. Zalimler mündürli plan biçsinler, mündürli niýet etsinler, ýa-da beýleki bolsun, ýine de Allah Taalanyň istedigi boljakdyr. İnşallah Allah Taala ümmeti Muhammed'in Türkmenistanyň halkynyň azy bir bolup jemsleşmegine we zalymy garşy durup, o zalymy düzeltmek, ýurdumuzy düzeltmegimize, zalymy hem çalışmagymyza, hakyny, hukugyny adalet bilen görmegimize müýesser eder nesip bolsa ve adalattan hiç bir zaman ayrılmaly däl. Allah adalet şeriatyň kökenlerinden biridir. Mesela Wikipedia'ny açyp görüň, bilim adamlaryndan soraň, şeriat diýmek adalet diýmekdir diýiň söz manysy. Olar müminler namazy dolup berjay edip özlerinden nesip eden imleklerini hayırlı işlere sarf ederler. Yine hakiki müminler şolardır. Olara özlerinin perverdigarinin yanında cennette beýik dereceler, yalkav ve mübarek rızkallar, nigmatlar vardır. Perverdigarin seni vacip iş, söweş üçin öýünden çıkaran vakti, müminlerin käbiri muňa begenmendiler. Hakikat aydın yüzüne çıkandan soň hem olar senin bilen jedel edýärdiler. Olar gözleri görüp durka, hamana özleri ölümün öňünde itilýän ýaly diýär. Ezildeşler şonda Kur'an-ı Kerim'e geçelim. Kur'an okalymy bugün nesip edenden Bärek Ramazan aýyny tutgan oralalarymyz ýene de kabul bolasyn inşallah. Allah Taala bizi versin. Bir nesip edenden bugün nesip bolsa Kur'an-ı Kerim'in 62. Cuma suresi ve 76. İnsan surelerini okuyarız inşallah. Mübarek cumanız hem hayırlı olsun nesip edenden. Cuma suresi Medine'de inen sürelerden bolup 11 ayetden ibaretdir. Bu sürenin 9. ayetinde Cuma namazının farzlığı aydylýandygy üçin oňa Cuma diýip ad berilipdir. Bu sürede Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlerinin adamzady peýdasy Yahudilaryň özlerini beýleki milletlerden artyk hasaplap, bu düşüncelerini dinlerine hem ornaşdyrmakçy bolýandyklary ve onun ziyany, şeýle de İslam dininiň bütün insanlyga kucak açan ibadet düşüncesi barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen asmanlardaki ve yerdeki ehli zatlar, Malik, hükümdar, Kuddüs, Mukaddes, Eziz, kudretli, güçlü ve hikmet eýesi bolan Allah'ını tesbih edýär. Ol alamasy bir sowat insanlaryň arasyna özlerinden bolan bir ilçi berdi. Bu ilçi olara Allah'ın ayetlerini okap berýär. Olary inançlaryna ve hal hareketlerine yetirýän zeperlerden päkleýär. Olara kitaby hem de hikmeti öwredýär. Olar mundan öň äşkär ters ýoldadylar.
Ol Allah peýgamberi olardan möminlerden heniz özlerine koşulmadyk bolan beýlik insanlara hem iyi verendir. Takyk ol Allah kudrety güýçlidir, hikmet eýesidir. Bu Allah'ın fazlı keremidir ve onu öz isläğine verer. Allah ulu fazlı kerem eýesidir. Tövratın hükümini insanlara yetirmegi ve onun hükümlerini berca etmek karamatyny göterip kabul edip, son bu karamaty göterip yerine yetirip bilmediklerin misaly bir näçe cilt kitap göterýän eşek ýalydyr. Allah'ın ayetlerini yalan hesaplananların düşen ýagdaýlary nähili elbetdir. Allah beýle zalimler kowmuny hergiz dogry ýola salmaz. Olara ey Yahudiler, siz özüňizi beýlik insanlardan artyk hasaplap Allah'ın dostlarydygyňyzy öňe sürýärsiňiz. Eger siz bu aýdan zatlaryňyzda dogruçul bolsaňyz, hany onda ölümi arzu ediňler diýip aýtdy. Emma olar elleri bilen etmişleri sebäpli hiç haçan ölümi arzu etmezler. Allah zalimleri gowy bilýändir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen olara sizin gaçýan ol ölümüňiz sizi hökmen tapar. Soň hem siz gözü görünmeýän we görünýän ähli zady bilýän Allah'ın ýanyna dolanyp getirilersiňiz. Ol sizin edin işlerinizi size habar verer diýip aýt. Ey iman getirenler, siz cuma gününde cuma namazyna çağırılan badyňyza Allah'ı ýatlamaga namaza howlugyň. Sövda satyk işlerinizi taşlaň. Eger biler bolsaňyz bu sizin üçin has haýyrlydyr. Namaz gutarandan soň bolsa yer ýüzüne ýaýran işlerinizi berja edin ve Allah'ın fazly kereminden nesibäňizi gözläň. Halas bolmagyňyz üçin Allah'ny köp zikir edin, ýatlaň. Olar sen hutbada dik durkan bir sövda ýa-da bir biderek güýmenje görüp ol ýere tarap gidip seni taşladylar. Olara Allah'ın ýanyndaky ahirette bar bolan nesibe bu ýerdäki güýmenjeden we sövdadan elbette has haýyrlydyr. Allah rızkyl berýänleriň iň haýyrlysydyr diýip aýtdy. Düşündürüşi bir gün Medine'de açlyk, uğraklyk ýyllaryna bir kerwenin gelip düşländigini eşiden musulmanlar beýle ýagdaýda peýgamberi goýup gitmeli däldigini bilmän soňlar cuma namazynyň hutbasyny okap duran peýgamberi taşlap mesjidden çykyp gidiberdiler. Ýokardaky aýat cuma namazynyň wagzynyň hutbasynyň ähmiýetini habar berýär. Sadakallahul azim. Mübarek cumamız hayırlı olsun dememize dilek dualarınızı Allah Teala kabul eylesin inşallah. Ve 76. süre İnsan suresi. İnsan suresi Mekke'de inen sürelerden bol 31 ayetden ibaretdir. Sürenin ilkinci ayetinde insan barada ağız alıp başlanýandygy üçin ona bu ad berilipdir. Bu serede insanın kemale gelmegi, ondaky bolmaly häsiýetler ve ahiretteki beriljek silahlar beyan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Döwrüň içinden adam yaradylmazdan öňki şeýle bir zaman geçti belin, ol döwürde insanyň ady hem ağız almady. Biz insany gatşyk nutfadan, suwdan yaratdyk. Biz ony sinap görmek üçin ony eşidýän ve görýän barlyk edip yaratdyk. Biz ony dogry ýoly görkezdik. Indi isle şükür etsin, islede bigadyr bolsun. Takyk biz kapyrlara dozakda zinjirler, gandallar we kızgın alawlar taýýarladyk. Salih insanlar hoşboý isli Kafur çeşmesiniň suwundan goşulan käselerden cennet meýini içerler. Ol Kafur çeşmesinden Allah'ın yakîn bendeleri içerler ve isleýişleri ýaly çoğdurup akdarlar. Olar dünýä ýaşaýşynda öz sözlerine durup şeri aýlygynçlygy hemme ýere ýaýran kıyamet gününden gorkýardylar. Özleriniň süýen zatlarynyň Allah'ın razylygyny gazanmak üçin garyp gaçara yetim esire tagam bererdiler. Olar biz size dini Allah'ın razylygy üçin iýdirýäris. Sizden onun karşılıgyny öwüjini islemek işimiz ýaly minnetdarlygy hem garaşmaýarys. Takyk
Biz insanların yüzlerine gaýgygam getirecek günne Perwerdigarymyzyň gazabyndan gorkýarys diýerdiler. Bes Allah olary ol günüň elhençliginden gorar, olaryň yüzlerine nur, köňüllerine şatlyk berer. Sabır edendikleri üçin olary cennet we ýüpek libaslar bilen sylalar. Olar kursularına ýaslanyp dinç alarlar. Ol ýerde ne gün issysyna ne de doňdurçy sowuga sezewar bolarlar. Olara cennetin agaçlarynyň kölegeleri awantdyrar we üstlerine sallantyran miweler iýilmegi üçin ýakyn aňsat bolar. Olaryň daş töweregine hyzmatkarlar, kümüş gaplar, owadan käseler bilen aýlanarlar. Ol kümüşden gaplar belli bir ölçege salynandyr. Olara zenjebil şerbeti goşulan käselerden meý şerbet guýular. Bu ady selsebil bolan çeşmedendir. Olaryň daş töweregine ebedilige ýeten jennetiň ýaş hyzmatkar oglanlary aýlanarlar. Olary göreninde olary ýalkymlaryndan ýaňa daş töweregine sepilen dürdür eýdersiň. Ol ýerde haýsy tarapy seretseň nygmat we uly mülk bolçulyk görersiň. Olaryň eginlerinde iňçe ýa-da galyň ýaşyl renkli ýüpek we atlas eşikleri bolar. Olar kümüş bilezikler dakynarlar. Olaryň Perwerdigary özlerine sarp meý şerbet berip, "Inne bular siziň sylagyňyzdyr. Siziň eden zähmetiniz, tagallaňyz ýerine düşdi" diýer. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, taky biz sana Kur'any belli wagtlarda bölek edip indirdik. Biz sen Perwerdigaryň hökmüne tabyn bolup sabır et. Olaryň içinden günäkara we kapyra tabyn bolma. Sen ertir akşam Perwerdigaryň adyny tesbih et. Gijanyň bir bölegine oňa secde et, uzun gije ony tesbih et. İnsanlar bu wagtlaryň dünýä ýaşaýyşyny söýüp, oňa höwes edip, öňlerine garaşýan ol agyr güni ahmal edýärler. Olary biz yaratdyk, agzalaryny bir-birine bagladyk. Biz elbetde isleýän wagtymız olary başga insanlar bilen çalyşyp bileriz. Takyk bu bir öwütdir. Indi kim islese Perwerdigaryna barýan ýoly tutsun, islemeýän hem tutmasyn. Allah bir zady islemese, munasip görmese, onu siz isläp bilmersiňiz. Sebäbi Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Ol islänini rahmetine salar, zalymlar üçin bolsa dozakda jebir jepaly azap taýýarlap goýandyr. Sadakallahul azim. Ve ýene de şu taýda 30-njy aýatda ýatlaýlyn Allah Taala bir zady islemese, ýagny munasip görmese, ony bendelerine dilek ettirmez, isletmez diye. Yani siz islah hem bilmersiniz diye. Sebäbi Allah ähli zady bilýändir diye. Yani Allah Taala bolmajak arzuwy bendesine dilek ettirmezmiş. Kur'an-ı Kerim bilen sabitdir. Bugün çelli ähli halk bolup soňky 4 ýylyň dowamynda ýa-da soňky 4 ýylyň dowamynda belki köpürek, ondan köpürek wagtyň dowamynda ähli halk bolup, eneler bolup, doganlar bolup, agalar bolup, inler bolup, daýlar, daýjalar, ýegenler, galas, eneler, atalar, çağlarından aýry düşenler, maşgalasdan aýry düşenler bolup ýurdun daşynda, ýurdun içinde sessiz sabır edip zalim sultana karşı ýurdun içinde hakykati gürlemäne çekinýän, sebäbi ýurdun içinde hakykati gürlemek özüni öldürmäne barabardyr. Özüňizi bilip ölüme atmaň diye Allah Taala buyurýar dinimizde. Ve inşallah bize sağ salamatlıkta yurtda birleşmegimizde Kur'an-ı Kerim'de bu aýdylşy ýaly iman eden bendeleriniň kalplerini birleştirecektir diýen ayetden yol alıp, ugur alıp, Allah Taala'nın Kur'an'ını bir bağlap, onun bizim için çizan yoluna razı olup devam etmektir ve inşallah yakın zamanla yurdumuzda bir zalimin sonuna çıkıp bilmegi Allah Taala bize müyesser eylesin inşallah.
Ali İmran suresinin 121. ayetini kardeşler zaman çekmeyeli. Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran 121. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bir ýerlik şäher bilen maşgalaryndan aýrylyp müminler söwüş ýerlerine ýerleşdirmek üçin Medine'den ýola çykypdyň. Allah ähli zady eşidýändir, bilýändir. Sizden iki topar Allah'ın özlerinin ýardam bermegine garamazdan söwüşde ejizlik görkezip iza tesjek boldular. Müminler diňe Allah bil baglasynlar. Kasam bolsun, siz ejiz, sanyňyz az wagtyňyz Allah size bedelde kömek edipdi. Şükür etmeň üçin Allah'dan gorkun. Şol wagt sen müminlere Perwerdigaryňyň 3000 perişte bilen ýardam etmegi size yetmeýärmi diýerdin. Elbette sabır edip Allah'dan gorksaňyz, olar düşmanlygyňyz hem şol wagda üstüňize gelseler, çossalar, Perwerdigaryňyz size özlerini aýyl-taýyl etjek nişanlary bar bolan 5000 perişte bilen kömek eder. Allah-u Teala bizim halkımıza ağzı birleşen günümüz yeter ki biz Allah'a iman edeli, ona bil bağlalı, zalimin üstünden, höttesinden gelecektir inşallah. Ve Araf suresinin 99. ayeti Bismillahirrahmanirrahim. Ýa-da olar Allah'ın duzağından arkaýyn boldularmy ka? Allah'ın duzağından diňe öz-özüne ziyan etjek kowum arkaýyn bolar. Allah-u Teala'nın Kur'an duzaklarına zalimlerin özleri düşecektir inşallah. 100. ayet. Bu yeri öňkü ýerlerinden soň mirastar bolanlara eger isletek, olary da günäleri sebäpli bela betere duçar etjegimiz mälim bolmadymy ka? Biz kalplarına möhür uranımızdan soň olar eşitmezek, duýmazak bolarlar. Allah Teala bizim kalplarımıza möhür urmasın, bizim kalplarımıza iman nurunu versin, nurlandırsın, kuvvatlandırsın, güçlendirsin ve ähli halk bolup inşallah imana dolan kelmekligi nisip eylesin, müyesser eylesin. Mübarek cumaňyz haýyrly bolsun. Dilek dualarınız kabul bolsun inşallah. Yine nesip bolsa öňümizde ertirhem görüşeriz. Nesip bolsa Ramazanyň aýynyň soňuna çelli çykyşlar dowam etjek. Tamam, Allah nesip etenden inşallah ki kalbimize versin, niyetimize versin, niyetimize göre, kalbimize göre haýyrly amal nesip eylesin inşallah. Sagaman tiz wagtda yurdumuza dolanıp barmakları müyesser eylesin cümle alemimize. Elhamdülillah, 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 rabbil alemin, rahmanirrahim, maliki yevmiddin. Iyyake na'budu ve iyyake nestaîn, ihdinas sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim ve'd-dallîn. Allahümme inna es'eluke mâlen dâim ve es'eluke kalben hâşi ve es'eluke ilmen nâfi ve es'eluke khîran sâdik ve es'eluke dînen qayyîmen ve es'eluke afiyete min kulli belâh ve es'eluke devamel afiyet ve es'eluke devamel afiyet ve es'eluke şükür afiyet ve es'eluke nas. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azâbennâr. Allahümme eşkil zalimine biz zalimin ve ehrizin beynihim salimin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve azâbennâr. Rahmu la tuflu Süleyman ya Allah'ım ya Rabbim. Halkıma da ağzı birliğe imanı yeter. Diri yetim, diri esir, diri dul kalmasın. Yurdumuzda paraçılık devran sürsün. Zalim sultanı halkın köpçülüğü bilen yok olmaklığına verdim. Kömek eyle ya Rabbim. Allahu Ekber. Sana sığındık.